Bir gün bir gatra bal bir yerik damya. Mun ulamalı misal etip getiriye. Adam dünyadan öz geleceğini almalı. Bir gidecek karınsıga mına gelye, ağzını vuruya dağıtya, evurliya gitye. Kaytadan evurluk geliptir, mın tağam ağzına qavu gelye. İnni bir başadından mın dağıtya, inni evurulmeye, iyizine gitmeye. Sonra bir başkalı gelamasın niyakıdan özünü şoňa çümdürye. Çıkacak bolye, başarmaya, el ayağını vuruya, başarmaya. Şoň içinde helak bolup ölüp qalye. Dünýäň süýjüligi eýni şo. Öz geleceğin gelakıdan alıp gitse hemişe bolup durjagdy. Emme ne namaz, ne dehret, ne halal, ne haram saygarman içine gitsen, eyni şo garınsygan misali bolýar musulman dogollo. Pes Hudaý Taalaň ikilenji gawwaryan bendesi el-gani. Hudaýyň berenne öz kesbiňme, öz işiňme, bir belliji şogluňma, namazyň jaýyna, dehretiň jaýyna, halal haramyň jaýyna şeýtir gelipýän. Hudaý Taalaň gawwaryan bendesinde kılar.